Türkmenistanyň çetki ogalarynyň ýaşaýjylary suw, elektrik togy we gaz öpçünçiligi ýaly zerurlyklarda ýyllar boýy kynçylyk çekerler. Häkimetlere ýüz tutup problemalaryň çözülmegine garaşýan ogalar tersine energiýa we suw serişdeleriniň el ýeterliliginiň gowşaýandygyny aýdýarlar. Häkimetlere ýüz tutup problemalaryň çözülmegine garaşýan ogallar tersine energiýa we suw serişdeleriniň el ýeterliliginiň ýyl-ýyldan gowşaýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mary vilayatynyň käbir ogalaryndaky şuňky ýagdaý barada habar berýärler. Şunlar Mary vilayatının Türkmengaly etrawynyň käbir çetki ogalary gaz elektrik togy agyz suw bilen gaty gowşak öpçün edilýär. Yerli çeşmeler mundan 10 ýyl odal dören, ýagny täze hasaplanýan ýaşaýyş nokatlarynyň birnäçesindäki şunky durmuş barada gurrun berýärler. Türkmengalalyň owa ýaşaýjylary 2012-nji ýylda özlerine berilen mellekleri düýünden boş takyr ýerden özleşdirip başlandyklaryny we hatda ýollary da özleriniň gurmaly bolandygyny aýdýarlar. Bizde ilk başta yer yetmezçiligi boldy. Soňra 2012-nji ýylda her adam owanyň çetinden yer alyp ýaşaýyş gurmagy başlady. Owamyzyň başlygy owamyzyň çetinden yer bölüp satyp başlady. Emma ýaşap oturan ýerlerimizde gara ýol hem çekilmedi. Biz näme gursak öz hasabymyzy gurdyk, ýolumyzam özümiz çekdik. Dip anonim şertde görülen ýaşaýjylaryň biri görüň berdi. Owa ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä ilatyň çykdaja edip öz hasabyny biýala çykuran ýollary adatça gyşyna batky bolýar. Hiç bir awtolog ýörep bilmeýär. Tomsuna bolsa gum basyp tozap durýar. Owalaryň birinde şuwun köwüne çenli hatda gaz, tok we agyz suwy çekilmändir. Biz tok, suw, gaz bilen üpçün ediň diýip owamyzyň başlygyna ýüz tutdyk we etrap häkimliginden şu meselelerini çözüp bermegi haýyş etdik. Biz ilk başda yer satyn alanymyzda bize başlyklar ine basym owa bolar, suw, gaz, tok, gara ýol hem çekiler diýip begendirdiler. Emma aradan ýyllaryň geçmegi bilen adamlar öz başlyk gaz, tok çekmäge başladylar. Şonuň bilenem bize hökümet tarapyndan hiç zat berilmedi. Dip yerli ýaşaýjy öz owasyndaky ýagdaý barada görüň berdi. Türkmengaly etrawyndaky şol owalary gören habarçylary görä käbir jaýlara ýaşaýjylaryň öz hatabyna elektrik, gaz we suw belli bir derejede çekilen bolsa beýleki jaýlara eýeleriniň maddi mümkinçiligi bolman düýünden çekilmändir. Adamlaryň güýjüniň ýetmegine görä çekilen gaz we suw turbalary hemde elektrik siýimleri ýygy-ýygydan tandan çykýar we adamlaryň gündäki durmuşyny agyrlaşdyrýar. Öz gabadynda tapan köni kusul tok tiým ulanmaly boldyk. Emma biz tok tiýimini owanyň çetindäki hojalygyň deňinden täze milligi çekmeli boldyk. Aýratyn transformator gurulman soň togyň güýji gaty haýal. Köplençi bir hojalyk svarka aparatyny ulansa tutuş köçämiziň togy oýnaýar. Biziň hojalyk elektronika enjamlarymyzyň ýanmagy mümkin. Dip ýaşaýjylar. Yerli ilatyň aýtmagyna görä owalarda jaýlary, ýollary we ýaşamak üçin zerur beýleki infrastrukturany öz hasabyna guran ýaşaýjylar häkimetlerden indi suw, gaz we elektrik serişdeleriniň üçünçiliginiň kadalaşdyrylmagyna garaşýarlar. Emma olaryň sözlerine görä häkimetler ýaşaýjylardan öň gurulan pet-hilli turbalary we tiýimleri täzelemegi talap edýärler. Owa ýaşaýjylary häzirki gidişine gitse 10 ýyl bäri çözülmedik infrastruktura problemalarynyň indiki 10 ýyllykda hem çözülmejeginden howatyr edýärler. Olaryň sözlerine görä şol bir wagtda olardan gaz, elektrik togy we suw üçin aýlyk tölegleri wagtynda talap edilýär. Tandan çykýan turbalary hem tiýimleri ýaşaýjylar öz hasabyna bejerýär. Türkmenistanyň köp ýerlerinde esasanam owalarynda tumsuna agyz suw gytçylygy hasam güýçlenýär. Gyşyna gaz we elektrik togynyň ýetmezçiligi gündäki durmuşy kynlaşdyrýar. Köp hojalyk odun ýakyp jaýlaryny ýylatmaly bolýar. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistan tebigy gazyny we elektrik energiýasyny daşary ýurtlara satýar. Owganistan, Iran we Özbegistan öz ýylatynyň energiýa bilen öpçünçiligini belli bir derejede türkmen elektrik togynyň hasabyna amalaşdyrýar. Öz ýylatynyň energiýa öpçünçiligindäki problemalary resmi derejede boyun almaýan Türkmen hökümeti 2019-njy ýyldan bäri elektrik energiýasynyň eksportyny 2,5 artdyranlygyny ma'lum etdi we 2024-nji ýyla çenli ýylda 33 milliard kilowat elektrik energiýasyny öndürmegi planlaşdyrýar.